Yok ata, yok. Utanın okma ata. Canağım şu gedek, fonk gedek, alçık diyen men ervet yağdaydı. Anan şu çağırma gerek. Birinci gedek däle ata. Her gedek şu gedek. Anan halalcak çağıla, mertip bercek o haramlık yok tutaydı. Anan ne bereket var o. Düzelyen men oğlanlar beytmen fonk gedek, alçık hekim. Düğünlerle öňün niýdiň ara sen? Düğünlerle öňün men düzelýän niýdiň? Çörek bady, duýdy goýýan. Şuň başga adam men anan gayrat et berho, gayrat et. Bermesen bolonok. Yeni de ertirem gelýärdi. Ertirem soraýar. Yok, şuň iň soňda par alçık hekimsan men. Anan gaýtarýan, hemmetini gaýtarýan. Utanýan o. Teňjigin bolup görüşüne seretdiýärler o. Ol jaňa diýip teňjigin bergisi wady. Bu jaňa diýip teňjigin bergisi. Bu jaňa diýip bu humar oýnaýar diýip, bu futbol oýnaýar diýip, bu eýli diýip, bu beli diýip. Ýa, anan hekim bar yalan soňurun men. Soň aýtyp beren beri aýtana şu gedek men wagtym ýokýam. Ýöne jaň et dur elme hekim men barmadan bolonok muňa beret. Gayrat et hekimsan. Şu gedek alçyk dogonjygym. Şu gedek toňkdyna bereket bar başga hiç asan diýmeýär. Gayrat et. Ne gün bilen adam ya. Sen mara adam bolsaň nel zatdan başga bolmaly. Nel zatlar iş alyp barmaly o kim? Şu gedek ne? Halil canım sayat. Toňkdym. Şu gedek. Şu iň toňky boldy. Halil ho. Sayat bol. Ýa-da ho bunu. Bey. Halil. Pulalan. Basıp sokarsa da son koyun hayır sahavati. Koyun pulunu var da vereyim bas. Ber. Bera. Seret. Hayır sahavat şun milyanlar. Hayır sahavat şun ýygnapdyran pulumuzdur. Senim akdi badyr haram bolsaň bolýanlar ata. Yok, haramçylyk yok berde. Halalcak men. Bolly işsen bitirik gelýän elimden. Düýünlerle halal puluňy da şey diýdiň dara ata. Düýün öňün kata yok, şuň üýt godata oglanlar. Bolly ananyň. Hawal hekimzan. Pul var. Emme gaçýar onu. Hawa. Pul satşýar. Bilýän. Bilýärdiň. Hawa. Awraý. Şu elinde pulu satyn alyp bolanok hiç ýeri. Düşündüm. Gideýin hemen bolly. Hawa. Kezemen ata. Şu pulu her hil gazanyp bolýar. Halal amadan bolýar, haram amadan bolýar. Halal gazansaň ömürlük sowjak puluň bolýar. Emem hemmeksin razy edýär. Haram gazansaň çağılaňa da haram. Çağılaňdan boljak, çağılaňa da haram bolýar. Düşünýär? Bilýänmi? Düşündiňmi? Hawa. Men her gede gaýdan şunu. Bolýar. Awray almaly. Awray soň puluň özü gelýär. Bor. Düşünýärmi? Hawa. Aça insan gedek düzelýärmi? Hawa. Bardım. Tawol. Geldiňmi? Hawa. Getirdiňmi? Hawa emme pulam sotaydy. Yer beýer Mehmet abi. Emme ma hawa. Ya kim ay? Hekim Näme bolýar? dogonum. Nälik dogonum? Tüýtdöş dogonum da hekim. Hakyk süýtdöş dogonum. Hawa. Bak başlık hayır sahavada diyen pulun berdiň bolýan çyndanam şu sen süýtdeşçigiň may başlyk. Döşügi. Sizin maşgalaňyza gelişek zada däl oğlan. Bah. Birineden ağam doğya, qarada doğya. O nähili oglan görýärmi? Halal ýollan qara zahmet çekip işläp ýör. Sen näme işläp ýörsiň? Näle adam sen? Näme ýeňil galan kimin içine depdi? Ha? Hayvan, ýeňil gazanç diýäňmi? Hawa. Ata turýaryň. Hekimem bu pulu bir zada niýetläp goýandyr. Hekimiň sen doganyny şu wada şeýle bilmedim. Dogonum. Olam bir zada niýetläp goýandyr. O diňe maňa däl, bütün owa kömek etdi. Hemmek şa kömek etdi. Sen bu pulu eltde özüne ber. Saňa da çak bolly. Bollyny düzelýär senem. Beýdip humar oýnap, bidereklik edip berme. Oňarsaň awray gazan, halal işle, halal ýollan ýöre. Bolly bu pulam eltde hekime ber. Inniden meýlägem adam bol. Ora. Şunu. Eltip bereyim ben. Hayır sahavat şun ýygnapdyran pulumuzdur. Şu pulu her hil gazanyp bolýar. Halal amadan bolýar, haram amadan bolýar.
Pul var. Emme açıyorum. Tamam. Bilen. Bilen. Tamam. O ne iyi de olan var. Yani halal yoldan kara dahsın çekip işler diyor.